gıybatkeş. Ruzy magşar şikayet eder tilinden. Raswalygyň budur seniň gıybatkeş. Ömrüň ýele berme, azma ýoluňdan, agyrtmagıl iyiliň günüň gıybatkeş. Bulutdek kükräp bark kimin gürler, gäh buzdan tagytlar, ataşdan yerler, gatyrdaky çanlar, buğradek marlar, bedeniňden sorur, ganyň gıybatkeş. Halyň gören, hayran bolup ağlarlar, ödüň sijjin atly jaýda bağlarlar, tiliň çekip, demir bile dağlarlar, gara bolar şol gün, dünüň gıybatkeş. Yaman söz aýradyr ýagşy dostundan, günähiň agramy basar üstünden, cehennem içinde tamu astından peleklere çıkar, üýnüň gıybatkeş. Melekler götürüp, gürzler urarlar, ennamyňdan suwda ekar zäherler, haşlaşyp durarlar, ýanyňda marlar, ennamyňdan sorar, ganyň gıybatkeş. Birdem gutulmaz sen tamuň naryndan, teniňde ýaýlan ýylan zährinden, şol adabyň hasratyndan zaryndan peleklere çıkar, üýnüň gıybatkeş. Orun birler sana eltip bir jaýda, günüň geçer giýje günni haýwaýda, azabyň artdyrar seniň her aýda, çilimkeş hemradyr ýanyň gıybatkeş. Ruýsýasen magşar günü kerime, Taňry sowabyndan alar jerime, imansyz tene itip elter jehime, gile eder seninden janyň gıybatkeş. Magtym ul aýdar iyiliň gözünden, düşübän hor bolsaň görgül özüňden, tiliňi çekmeseň haram sözüňden, belli biwat bolar diniň gıybatkeş.